Onkilenji gysmat dinde mejburçylyk ýoklugynyň hakynda. Bu gezekde mowzugymyz adamzadyň imanynyň imtihany bar. Şu imtihanlaň ahyryna çenlim kamyl dogry tugrusynda durmaklygynyň hakynda. Nahmedu we nusalli ala Resulil Kerim. Muhterem musulman doganlarym, onkilenji ýere hä gelip ýetdik. La ilaha illallah Muhammed Resulullahnyň hakynda gürrüňdeş bolup gelýäs. Belli boldy şuny düşünen adam, şuny düşünip aýdan adam, şuňa ygrar eden adam özünde zindigide ygtyýary ýoklugy şoňa hakykat belli boldy. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamda indi oň zindigisinde ygtyýary ýok. Men halan zadym geýjek diýip başarmaýar, halan zadym iýjek diýip başarmaýar, halan zadym gözlejek diýip başarmaýar, halan toýuma gitjek diýip başarmaýar, halan mamlam etjek diýip başarmaýar, halan jürem awdalanjak diýip başarmaýar, halan jüre toý tutup başarmaýar, halan jüresi ýas tutup başarmaýar, belki la ilahe ýok hakimi, ma'budi, laýygy ybadaty, laýygy itaati illallah diýdiň dämi? Şonda meniň hakimim, meniň ma'budym, meniň Rabbym, meniň dessurdähendäm zendigide Allah tebarek we taala diýip aýtdygy musulman dogan. Ygtyýar bizde goýmapdyr şu keleme. Sahabe-i kiram radiyallahu anh şuny düşünip aýdypdyrlar, şuňa gaýym durupdyrlar. Emma biz muny düşünmän aýdansak, bize ýaşaýyş gerek, elle näme afa-safaçylyk, bäş wagt namaz okaýsaň bolar, halk bilen işiň bolmaz. Ýok musulman dogan, la ilahe illallah durjak bolsaň, yslama görä ýaşajak bolsaň, hetmin naratylar bar. Azmaýyş etýär Hudaý tebarek we taala. Muhtelif suratynda. Kepsiz gürrüňsiz gezip bolmaýar. Kep gürrüň hiç wagtda tökenmeýär. Kimlere tökenmeýär? Imanly adamlara tökenmeýär musulman dogan. Çyn imana görä ýaşajak bolmaýan adamlar hemişeki kep gürrüňde bolarlar. Eger sen ýeke şo kepgürüň içinde Allah tebarek we taala imanly adamlara arameş berýär. Ýöne zor kepgürüň bolup durjak musulman dogan. Jengi Jemel ýalak, jengi Seffin ýalak, jengi Nehrewan ýalak, Hawaryç ýalak, ýene bir zat ýalak, şuňa meňzeş kän kepgürüňler dol döräp durjak. Mejmua suratynda döräp durjak, hanabadigi suratynda döräp durjak, ferdi suratynda döräp durjak musulman dogan. Onam şo taýdan doga etmeli, ýa Allah, meň soňum iman edeweri. Şu imtihanlardan ýa Allah men ak ýüz çykaraweri. Ýa Allah din diýanta duşman bolup berler ýa Allah men sebäp azmaýyş karar bermäweri. Ýa Allah sen azmaýyş etjekdigiňi aýdypdyrsyň. Ýa Allah meni ahyr deme çenli dogry suratynda imana görä durmaklygy ýa Allah maňa towfyk berewer diýip musulman dogan Allah Tagaladan diläp durmaly. O näme diýip? Çünki iman imtihan etýär Hudaý Tagala. We äsli musulman dogan şoň ahyryna çenli sagaman barmaklyk. Ahyryna çenli sagaman eltmeklik musulman dogan. Barda sure Haj oky, 10-njy aýat, 11-nji aýat. Allah tebarek we taala Lä ilähä illallah diýen adamlar, ol lä ilähä diýen adamlar eke, ýöne Allah Tagalaň marakyň aýtýan bendesi bolubilmeýärler. Hoşluk gelende Hudaý bilen, din bilen, diýanat bilen, narahatlyk gelende halk bilen, il bilen, nefs bilen Allah tebarek we taala şol adamlara gaty şol adamlardan gaty narda bolupdyr. Inälekem aýatyny okaýyn musulman dogan. We minen nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan bazylar bar diýýär Allah Taala. Adamlar şu adamlar bar diýip aýtdygy, ýagny nagadyr adamlardan Hudaý Taala narda açdy. Sure Hac 11-nji aýaty bar oky. Wa minan nasi men ya'budullaha ala harf. Adamlardan bazylar bar. Allah'ın ibadet etýärler bir gapdalda diýýär. Meýdanda diýýär diýýär. La ilahe illallah diýipdirler. Muhammed Resulullah diýipdirler. Allah'ın ibadatyna gezipýärler. Ýöne meýdanda dä diýýär. Meýdanda dä diýdigi näme? Şaýat her kim bar sinhini siper etsin, gursagyny öwe tutsun, men meýdanda diýsin. Emma Allah tebarek we taala şoň yzynda kynçylyklar bilen adamzadyň çyn meýdanda ýa meýdanda däligini, çyn imana görämi ýa imana görä däligini, Halyky ileri sürýärmi ýa halky ileri sürýärligini, dini ileri sürýärligimi ýa ili ileri sürýärligini musulman dogan Allah tebarek we taala kynçylyklar bilen belli etdi. Ne yaparym? Inälekim Allah taala aýtdyr. Wa minan nasi men ya'budullaha ala harf adamlardan badylar bar Allah'ın ibadet etýärler bir gapdalda. Näme diýdigiň ýa Allah? Fe in asabahu haýr alyp barýan ýoluna haýyr ýetişse, itmeenne bihi mutmein bolýar, şo ýola gaýym durýar diýýär. Emma we in asabethu fitne kynçylyk gelende, narahaty gelende, kep gelende, gürrüň gelende inkalebe ala wejhi yzyna öwrülýär diýýär. Ýagny perişaniýe durubilmeýär diýýär. Häki la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adamda ha Allah Taala şoň hakynda näme diýýär? Hasiret dünýä wel ahire. Dünýä ahyretde betbagt şo diýipdir. Näme diýip? Bir entejik zatdan üçin bu dünýesini o dünýä o dünýäň gabalynda şu dünýä mana ygtyýar eden adam musulman dogan. O dünýesini mana hem satan adam musulman dogan. Haçan şoňa Hudaý taala şeý diýipdir, kynçylyklar düşende yza öwrülýän adam musulman dogan. Şu taýdan Hudaý saklasyn, ýagny säý etmeli bir dogamyz şu bolmaly ki ýa Allah öwde kynçylyklar bar. Narahatylar ba, ýa Alla maňa sabyt gadam durmaklyga towfyk berewer. Dogry durmaklyga towfyk berewer. Narahatylar, kynçylyklar, narahatylar zor gelip durýar musulman dogan. Şo taýdan sahabeýi kiram razyýallahu anhum gaty gorkýarlarmyşdyk. Nämeden? Ki mabada öwde bir kynçylyk bolamasyn, men marahym yzyma öwrülamaýyn. Şondan gorkýarlarmyşdyk. Ez-jümle inen eken. Hezreti Ömer Hattab radıyallahu anhu diýe, Lemma kâne ýewme Haýbar, Haýbar güni diýe, o hem jeňgi Haýbar bolanda, ýehudiler zatlar öldürilen öldürilýär, galan galýar. O hem şu dada sahabalardan şehit bolan adam bar. Şonda diýe, Akbala nefer min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem fekalu fulanun şehidun fulanun şehidun. Şo porny sahabalar diýe, şu arada jeňde ölen adamlary şu meýdan jeňde her kim gyrylgany bolaýlanyp ýaty. Şonda birine ok degipdir, birine palta degipdir, birine kerki degipdir, birine Neýze degipdir, birine gylyç degipdir, biriniň gulagy kesik, biriniň boýny kesik. Sahabalardan şonda ýaňky gabyrlar, jesetleri bar, şu gözläp ugrarlaryna bir näçe adam falany şehit, falany şehit, falany şehit diýip aýtdylar diýýär. Takka bir bir adama bardylar diýýär, falany şehit diýip aýtdylar diýýär, ganyna bulaşyp ýatan adama. Pygamber Muhammedem hergiz beýle däl diýipdir. Şehit däl şo diýip diýýär. O näme ýa Resulallah şehit diýýär? Onda şo diýip diýýär, bir däne çadyr ogurlapdyr, nahak maly ganymatdan, şo derekli Pygamber Hudaýam şo jähennemi, jähennemde men şony gördüm diýýär. Tora Hazreti Omar radyýallahu anhu Pygamber Hudaýam diýipdir, Ýebnel Hattab, eý Hattabyň ogly, bar adamlara çykda gygyr diýipdir. Şo meýdan jeňde. Näme gygyrmaly ýa Resulallah? Ke la ýedhulul jennete illel mu'minun. Gygyr, ha adamlar şuny düşünsinler, Mu'minlerden başga bir adam hiç kim jennete girmeýär diýip aýt diýipdir. Hazreti Ömer razyýallahu anh şondan dahy çykýar. Şol meýdan jeňde täze jeňden gutarylan wagtlary gan üst-başlary, ellerine gylyç, ok degene ok degipdir, ýaralan ýaralanypdyr, şehit bolan şehit bolupdyr. Şo porym kynçylyklaryň içinde Hazreti Ömer razyýallahu anh gygyrdy diýýär ki, Eý adamlar gabatdan gulak asyň, jennete fakat mu'minler girýär diýipdir. Mu'min diýenler kim musulman dogan? Atdy günä bilen ýaşamaýar. Atdy hylaf sünnet gezmeýär. Atdy hylaf şerigat gezmeýär. Bäzem günäkär bolsa, yz ýanynda şony näme etýär? Istigfar bilen, toba bilen näme etýär musulman dogan? Jobran etýär. Eger ehýanan ma hakkun nasda bolsa, ony çamjak ýerini ödäpde ýerine getirýär. Dykgat et musulman dogan öde. Bir adamda bar içi jan bilen din diýip ýärler. Aslynda ýüreginde ikilik ýok. Çyn Hudaý diýip bir adamlar. Öwde kynçylykly gelýär, narahatlyk edýär, durubilmän yza öwrülýär. Allah Tagala şul adamdan narza. Şul adamlar eger toba edip-de, öwrülip-de dogry durmasalar musulman dogan imanly gitmekde kyn ýaty. Nagadar adamlar bar bilansbet, sen ýürekden öz iki. Dil bilen la ilahe illallah diýe, Muhammed Resulullah diýe, emma ýürekden başga bir zat el çeksen aýt, ganymat bolsa bolar diýip duran adamlar. Olara Hudaý saklasyn. Olaň sypatlary munafyklaň sypatlary Hudaý saklasyn. Bir musulman eken la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýip dur, oňa munafyk diýip bolmar. Ýöne munafyk sypat diýip bolar. Ki sen ya'muruna bil munkar diýe Hudaý Taala. Munafyklar tilke buýurýarlar diýe. We yenhewne anil ma'ruf ýagşydan gaýtarýarlar diýe. Munafyklaň sypaty tilke buýurýarlar. Sakgal goýsa oňa at dakýar, giň köýnek geýse oňa at dakýar. Nädip gezip ýan diýe, beýdip bermelidir diýe. Tilke buýurýar özi. Ekerdim urdurmasaň bolmar, falan etmeseň bolmar. Gawun eden adama, on biriniň öňünden garşy gelip, Nauzbilla, ol adamlaňa, ol adamlar ýüze ýüz, eger şu gylyk häsiýet bilen gitseler, set derset musulman dogan imansyz gitýärler. Emma ol musulman doganlarym ki, men hem şonuň jümlesinden, bizem ki Hudaý pygamber diýip başlarymyz togalanyşyp gezipýäs, doga etmeli, öwdüge näme kynçylyk boljagy belli däl. Näme narahatlyk boljagy belli däl. Şol panaýdan Rabbana la tuzig kulubana ýaly biziň ýüreklerimizi gyşartma, ba'de iz hedeýtena hedaýet edenden soňra, Ve heb lena min ledunke rahme inneke entel wehhab diýip, mana şuparym Hudaý Tagaladan ýalbarmaklyk gerek. Bilýäňmi? Rabbena la tuzig kulubana ba'de iz hedeýtena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel wehhab. Şu dogany manysyny öwrenip, barha-barha okyp-da, sabyt gadam durmaklygy Hudaý Tagaladan islemeli. Şo mantagada biz adamlary tanýarys. Hak aýtdylar. Hak şu diýdiler. Falan zat haram diýdiler, falan bidgat diýdiler, falan falan diýdiler. Emma soň hem yza dolandylar. Aýdanlaryna ökündiler. Bu gün özleri iýip ýerler. Ahun molla bir şeýdip kesip ýerler. Ahun mollaň da özüne imtihany bar. Garaçyň da özüne imtihany bar. Erkegiň de özüne imtihany bar, zenanaň da özüne imtihany bar musulman dogan. Onsoň şu taýdan yslama görä ýaşaýly. La ilahe illallah Muhammed Resulullah tagazasyna görä ýaşaýly. Bu kynçylyklary berdaş etmeklige Allahdan towfyk diläýli. Imtihanlardan ak ýüz çykmaklyga Allahdan towfyk diläýli. We kutaýlary kemilerde istigfar bilen, toba bilen, sadaka bilen el garyp gatarlarymyza bermeklik bilen jobran edeliň. Umyt bak Allah Taala bizi hem şu dünýeden imanly alyp gitsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.